Yer bilen güneşli çağılar we ýetginjekler merkeziniň düýün tutmak dabarasy ýokary okulantygy beteni. Bir ýerde medeniýet we sunga da saatlanan çağılar tans toparlanyň ýerine ýetiren çakyşlary dabara aýratyn bayramçylyk öwüşgüni şaýdy. Hem de durana yazdı, güneşli merkezime. Sağlam güler baktı, değerliliği öğrener. Sağdandı hem harici, İzmir'imiz nurumum, merkezimiz nur çayı. Kırk koşar aşka vardım, günde güzel geçmene. Yürekten alkış aydan, akbalım güneşine. Alkış aydan arkada, arkada lezzetler var. Donumuzdan gelecekte, bulup demir hüner mi? Güneş yağlı ovadan, hem de durana yaktı. Güneşli merkezimiz, sağlam hüner baktı. Alkış aydan arkada, arkada lezzetler var. Donumuzdan gelecekte, bulup demir hüner mi? Kırk koşar aşka vardım, günde güzel geçmene. Yürekten alkış aydan, akbalım güneşine. Alkış aydan arkada, arkada lezzetler var. Donumuzdan gelecekte, bulup demir hüner mi? Kırk koşar aşka vardım, günde güzel geçmene. Yürekten alkış aydan, akbalım güneşine. Alkış aydan arkada, arkada lezzetler var. Donumuzdan gelecekte, bulup demir hüner mi? Sonra dabarada çykyş edenler häzirki döwürde berkarar watanymyzda ýaşlaryň dörejli okuyuplanyň ösmegi üçin hemme şertlaryň döredilýäni, şol sana ýurdumyzyň ähli sebitlerine de Döwrewap Medeniýet Merkeziniň konsert meýdançylarynyň sungat mekdepleriniň bina edilip, şolarda çağılaryň başlangyç ýürütüleşdirilen bilim hem de dörejilikle meşgullanmaga mümkinçilik alýanlyklaryny bellediler. Sonra bir ýerde ýaşyllaryň bismillasy bilen güneşli çağılar we ýetginjekler merkeziniň düýü tutuldy. Ma'lum şeýle türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyz paýtatymyzda amal aşyran nowatdaky iştapanyň çäklerini güneşli çağılar we ýetginjekler merkeziniň binalarynyň şekil taslamlary bilen tanışdy. Hem de Bazara manfaatyndaky döwlet çağılar kitapxanasynyň täze binasynyň bu merkeziniň çägine gurulmagynyň maksada laýyk boljakdygyny aýtdy. Häzirki wagtda Gahrman Arkadamyzdan başlangyjy bilen döredilen Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howanalyga mätäs çağılara himayet bermek boýunça haýyr sahabat ganaty tarapyndan çağılaryň Döwrewap terbiýelenmegi hem de sagdyn bolup ýetişmekleri üçin möhüm işler alınıp barlýar. Gaznanyň gollawy bilen howanalyga mätäs ýaş raýatlara ýyl ýardam berilýär. Daşary ýurtlaryň çağılaryna insan-perwer kömegi berilýär. Ýetginjek ýaşlar we çağılar hormatly ýaşlaryň görülesine ýerip, güneşli çağılar we ýetginjekler merkeziniň düýün tutdular. Munyň özi Bagtyar çağılaryň ýurdu hökmüne iqrar edilen Türkmenistanyna merdana pederlerimiziň asyrlar azyp gelýän asyrly ýörelgelerini berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwründe Gahrman Arkadamyzyň başlangyçlary we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdanymyzyň parasatly başlanygyna dowam atatyrlýanyň aýdyn beýany boldy. Ýakynda Arkada futbol topary Aziýa Futbol Konfederasiýasynyň çağış ligasynyň çempion bolmagy başardy. Awraýly halkary ýarşyna gazananan pul bayragy topar agdalarynyň haýyş etmegi bilen Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howanalyga mätäs çağılara himayet bermek boýunça haýyr sahabat ganatyna geçirildi. Gahrman Arkadamyzyň haýyr sahabat ganatyna geçirilen bu serişdäniň Bazara manfaatyndaky döwlet çağılar kitapxanasynyň täze binasynyň gurulşygyna önükdirmek baradaky karary gelmegi. Şeýle-de gaznanyň serişdeleriniň hasabyna kitapxanada teleskop arkaly asman giňişligine synlamaga niýetlenen obserwatoriýa otagynyň gurulanmagy we kitapxananyň Döwrewap sany tehnologiýalar hem de injamlar bilen injamlaşdyrmagy Gahrman Arkadamyzyň ýaş nesilleri baradaky atalyk aladasynyň aýdyn nyşany bolup durýar. Täze obserwatoriýa çağılar üçin astronomiýanyň we elim giňişliginiň gyzykly hem de sırly dünýäsine ýol açar. Bu ýerde iň Döwrewap injamlar arkaly okuw sapaklar geçirirler. Çağılar asmanaky ýyldızlary synarlar. Munyň özi olara öz bilimlerini artdyrmak bilen bir hatarda almat şyşlaryň möhüm ähmiýetine göz ýetirmäge mümkinçilik berer.
Paýtatymyň binägäli keşfini hasa gözelleşdirjek merkezde çağalaryň alim bilimini okuyup başanyny artdyrmak üçin ähli zerur şertler dörediler. Şeýle-de durly hünärlere urukdurýan gurnoklar hereket eder. Sport we oýun meýdançylary, medeni çägler geçirmäge niýetlenen ýerler, amfiteatr, ýol hereketiniň düzgünlerini öwrenmek üçin meýdança we beýleki desgalar gurlar. Soňra bir ýerde çağalary hemde ýetginjekleri hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Terdanymyň şeýerde Gahrman Arkadamynyň adyndan sowgatlar dawaral ýagdaýda goşurly. Şeýlelikde halkara parakaçylyk we ynançmak ýylynyň rowaçlyklary besenýän günlerine güneşli çağalar hemde ýetginjekler merkezinden we Badaraman Fadanaky döwlet çağalar kitapxanasynyň täze binasynyň duýuny tutanmagy bagtly çağalaryň hemde bilimleriň ýurdu hökmünde edip watamynyň dünýädäki awraýyna hassa belende gallardy.